Dädim Gorkut, gadan bek ogly Oraz begin tutsa bollugy boyu beýan eder. Hanım hey, bir gün uly şogly gadan meg yerinden turmuşdy. Gara ýeriň üstüne otoglaryny dikdirmişdi. Muň ýerde ýüpek halysatyny düşenmişdi. Ala saýawan gök ýüzüne gerdirmişdi. 90 tümen ýaş oğul töhwetine düýrilmişdi. Agzy beýik küýdeler ortalyga salynmış idi. 9 ýerde badiýalar gurulmuş idi. Altın ayak küýdeler düdülmüş idi. 9 qara gözli, örme saçly, elleri bileginden hanaly, barmaklary bedegli, bogozlary bir garys kapır gyýdlary, al şeraby altın bulgury bile Oğuz beglerine gezdirerlerdi. Her birinden uly şogly salyrgadan içmiş idi. Bedäp besläp çadyr otaw bagyslardy. Hatar diýeler bagyslardy. Ogly Oraz garşysynda ýaý söýünip durardy. Sag ýanyna gardasy Garagün oturmuşdy. Sol ýanyna daýysy Oraz oturmuşdy. Gadan sagyna wagty kah gülli, soluna wagty çok süýünli. Garşysyna wagty oglanjygyny Orasy gördi, eline çally aglady. Ogly Oras'a bu iş hoş gelmedi, ileri geldi, gyýda çökdi. Babasyny çagyryp söýler, görelim hanım ne söýler. Aýdar, üýnü maňly sözüm diňle agammadyn. Sagyna wagtyň kah güllüň, soluna wagtyň çok süýündiň. Garşyňa wagtyň meni gördüň, agladyň, sebäp nedir diýgil maňa. Gara başym gurban bolsun, babam saňa diýdi. Diýmez bolarsyň galkywan yerimden turar men, gara gözli ýigitlerimi boýnuma alar men. Gan apkaza iýiline gider men. Altın haça men elim masarım. Pilon giyen munahyň elini öperem. Gara gözli kapır gyýyn men alarym. Dahy seniň ýüzüňe men gelmedem. Agladyň sebäbin diýgil maňa. Gara başym gurban bolsun, agam saňa diýdi. Gadan me gadardy, oglanyň ýüzüne bakdy. Çagyryp söýler, görelim hanım ne söýler. Gadan aýdar, bäri gelgil gulunum ogul. Sagymala baktygymda gardaşym Garagünäni gördüm. Baş kesipdir, gan döküpdir. Çuludy alypdyr, at gazanypdyr. Solumala baktygymda daim Orasy gördüm. Baş kesipdir, gan döküpdir. Çuludy alypdyr, at gazanypdyr. Garşymala baktygymda seni gördüm, 16 ýaşlydyň. Bir gün mola düşem ölüm sen galy. Ýaý çekmediň, ok atmadyň, baş kesmediň, gan dökmediň. Ganly Oğuz içinde çuludy almadyň. Ertirki gün zaman dönüp men ölüp sen galjak. Täzim tagtym saňa bermeýärler diýip, soňum aňlym agladym ogul diýdi. Oraz bu ýerde söýlemiş, görelim hanım ne söýlemiş. Aýdar, beg baba, diýeçe ulolmuş seni köşekçe aklyň ýok. Depeçe beýgelmiş sen darça beýniň ýok. Hünäri ogul atadan mı görer öwrener, ýoksa atalar oguldan mı öwrener? Haçan sen meni alyp kapır terhidine çykdyň, gylys çalyp baş kesdiň. Men senden ne gördüm, ne öwrendim diýdi. Gadan meg eline çally kah gülli. Aýdar, begler Oraz ýagşy söýledi, şeker idi. Begler siz iýiň içiň söhbetiňizi dagatmaň. Men bu oglany alaýyn awy deýin. 7 günlük azykla çykaýyn. Ok attygym ýerleri, gylys çalyp baş kesdigim ýerleri görkedeýin. Kapır terhedine, jydyglara, aglagana, gökçü dagalywan çykaýyn. Soňra oglana gerek bolar begler diýdi. Oňratyn çekdirdi bütün minni. 300 bedegli donly ýigit soýlady boýunally. 40 ala gözli ýigidin Oraz boýunally. Gadan oğlunu alyp gara dağlar üstüne awa çykdy, awlady, guş-guşlady, suwun kiyik çykdy. Gök alan görkli çemene çadyr dikdi. Bir näçe gün begler ile ýydy içdi. Meger baş ýaçyk Tatyan galasyndan, Aksaka galasyndan kapyryň jansydy bardy. Bulary görüp tekure geldi. Aýdar, hey ne oturar sen, itiň uwlatmaýan, pişigiňi mawlatmaýan, alplar başy gadan oglanjygy ile serhoş bolup ýatyrlar diýdi. 16 000 gara donly kapyr ata minni gadanyň üstüne ylgar etdi. Baktılar, gördüler, 6 bölek toz idi. Kime Aýdar kiyik tozudur, kime Aýdar ýagy tozudur. Gadan Aýdar, kiyik bolsa 1 ýa 2 bölek bolardy. Bu gelen bilmiş biliň ýagydyr diýdi. Toz ýaryldy, gün gibi parlap görünni, deňiz gibi çaýkanly, tokoy gibi garally. 16 000 ýüp üzeňli, keçi bölükli, azgyn dinli, gyzgyn dilli kapyr çyka geldi. Gadan goňratyn çekdirdi bütün minni. Oglu Oraz jylawatyny çekdirdi, bedewatyny oýnatdy, garşy geldi.
Aydar. Bäri gelgil ağam-gadan deňiz gibi garalyp gelen nedir? Ok gibi ýalpyllap, ýyldız gibi parlaýyp gelen nedir? Agyz dilden bäş kelime hawar maňa, garawaşym gurban bolsun babam saňa. Gadan Aydar. Bäri gelgil arslanym ogul. Gara deňiz gibi çaýkanyp gelen kapyryň leşkeridir. Gün gibi ýalpyllap gelen kapyryň başyna ışygydyr. Ýyldız gibi parlaýyp gelen kapyryň naýdasydyr. Adgyň diýilli ýagy kapyrdyr ogullydy. Oglan Aydar. Ýagy diýip näme diýirler? Gadan Aydar. Ogul, onuň üçin ýagy diýirler ki biz olara ýeters öldüreriz. Olar bize ýetse öldürer diýdi. Orad Aydar. Baba içinde beg ýigitleri öldürseler, gan sorarlarmy, dawa eýlerlermi? Gadan Aydar. Ogul, nun kapyr öldürseň kimse senden gan dawasyny eýlemez. Emma azgyn dinli kapyrdyr. Ýagşy ýerde duýuş boldy beli, maňa sen ýaman ýerde duşak boldun ogullydy. Orad bu ýerde söylemiş göreliyim hanım ne söylemiş? Orad Aydar. Bäri gelgil ağam-gadan galkywany yerimden bedawatym saklardım. Bugün üçin günü geldi. Ak meýdanyna segredeýin seniň üçin. Ala ewren sur naýzamy saklardım. Bugün üçin günü geldi. Gawa garyn giň gögüsde oýnadyň seniň üçin. Gara polat uğdulujym saklardım. Bugün üçin günü geldi. Ödüge diýinli kapyr başyny kestireýin seniň üçin. Egini berk demir donumy saklardım. Bugün üçin günü geldi. Ýeň ýakalar dikdireýin seniň üçin. Başymda kunt ışyklar saklardım seniň üçin günü geldi. Gawa tokmak astyny ýugurdaýym seniň üçin. 40 ýigidim saklardım bugün üçin günü geldi. Kapyr başyny kestireýin seniň üçin. Arslan adım saklardım seniň üçin. Ýaka tutup kapyrla uğraşaýyn seniň üçin. Agyz dilden bir näçe kelime hawar maňa. Garawaşym gurban bolsun ağam saňa. Gadan bu ýerde söylemiş göreliyim hanım ne söylemiş? Gadan Aydar. Ogul ogul ay ogul. Meniň üýnü maňly sözüm diňle. Ol kapyryň üçün atyp birin ýarmada okçusy bolar. Hay diýmezden başlar keten jellady bolar. Adam etin ýakna kılan aswady bolar. Sen barasy kapyr değil. Galkywany yerimden men turaýyn, goňur atyň birine men mineýin. Gelen kapyr meniňdir, men maraýyn. Gara polat uğdulujym çalaýyn, azgyn diýilli kapyrdyr başlary keseýin. Döne döne söwüşeýin, döne döne çekseýin. Gylys çalyp baş kesdigim görgül, öwrengül. Garawaşyňa düşende gereklidir diýdi. Orad bu ýerde söylemiş göreliyim hanım ne söylemiş? Beg baba işdirem emma Arafatda erkek gody gurban üçin. Baba ogul gadanlar ad üçin, ogully kılıç kuşanar baba gaýrat üçin. Meniňle başym gurban bolsun seniň üçin diýdi. Gadan bu ýerde söylemiş göreliyim hanım ne söylemiş? Ogul ogul ay ogul. Yaga girip baş kesmediň, adam öldürip gan dökmediň. Ala gözli 40 ýigidi boýnuň algyl, göwsü gödül gawa daglar başyny çykgyl. Meniň söwüşdigim, meniň dögüşdigim, meniň çekişdigim, meniň gylyslaşdygym görgül, öwrengül. Hem bize bu bolgul ogullydy. Orad babasynyň sözüni ýykmady, gaýdyp ýyla döndü. Ýerden beýik daglar başyna ýollaşlaryny alyp çykdy. O zamanyna ogul ata sözüni ikeýlemedi. İkeýlese ol oglany kabul eýlemedilerdi. Orad giň ýakadan naýdasyny tanşly durdy. Gadyn beg gördü ki kapyr gaty ýygylany, atyndan indi, duru suwdan abdest aldy, agalynyň ýere goýdy. 2 rekat namaz kıldy. Ady görkli Muhammedi ýad etdi. Gara dinli kapyra göz garaltdy, haýkyrdy, atdaldy. Garşy bardy, kılıç urdy. O gün gümmür gümmür tebiller çalyndy. Burmasy altyn tuç boru çalyndy o gün. Çalasyn beg erenler döne döne söwüşdi o gün. Gara polat uğduluşlar çalyndy o gün. Gargy dilli gaýym oklar atyldy o gün. Ala ewren sur naýzalar tünjüldi o gün. Namartlar, muhannisler sapa yer gözledi o gün. Waka waka gadan ogly Oradyň ysky geldi Aydar. Bäri gelgil 40 ýollaşym size gurban bolsun başym. Görermisiz ağam gadan baş kesdi, gan dökdi. Oglun şok nahar ýence gelmez diýdi. Babam bu kapyrlary düzmeýän ýaly. Men söýen ýigitlerim ne durursa kapyryň bir ujuny depeliň diýdi. Gara oçuny oýnatdy, Orad kapyryň sagyndan at depdi. Sagly sogly kapyry ýaşy dagatdy. Sana sen kim dar ýolda dolu düşdi. Ya qara gadyň içine laçyny girdi, kapyryň ujuny bassa dagatdy. Azgyn diýilli kapyr aljyrady, oka girdi. Kowlan kimse oglanyň bedewatyny oklady.
At yıkılly, kapırlar oradyň üstüne çozdy. Oradyň 47 atdan indi. Ala galkan bagyny kısa dügdiler, kılıç sıyırdılar, oradyň üstüne çok söwüşdiler. Galaba korkular, çoň bolsa batyrar, piyadanyň umydy bolmaz. Sagyn solun oradyň çöwürdiler, 40 ýigidini şehit etdiler. Oglanyň üstüne üýüşdiler, tutdular. Garysyndan ag ellerini bagladylar, gyl urgun ak boýuna dakdylar. Ýüdünligine salywan türdiler, ag etinden kan çykýança döwdiler. Bawa diýip aglatdylar, ene diýip bozlatdylar. Eli wagly, boýnu wagly ýüdünligine salyp aldylar, ýöriýberdiler. Ora tutsa bolly, gadanyň hawary ýok. Eýle sanny kim ýaga basyldy. At jylawasyn döndürdi, eýde döndü. Gelli oglany goýdugy ýerden tapmady. Begler oglan nirä gitdi bola diýdi. Begler aýdar, oglan guş ýürekli bolar, gaçyp enesine gitmişdir diýdiler. Gadan garaly döndü aýdar. Begler, taňly bize bir ýaman ogul bermiş. Baraýyn onu enesini ýanyndan alaýyn. Kılıçla paralayın, 6 öle gideyin. 6 yolun ayırdığına taşlayın. Bir dahi kimse düz yerde yollaş koyup kaçmaya deydi. Dahi qoňuratyn ökçeledi, yola girdi. Öýüne geldi. Haňydy boýudyň burluk hatyn gadynyň gelligini eşitdi. Attan, aýgyrdan, düýeden, boğra, goýundan goçgurdyrdy. Oglanjygymyň ilk hawydyr, ganly oguz beglerini toýlaýyn diýdi. Haňydy gördü kim gadan geler, ýumurlanyp ýerinden örturdy. Samur doğun egin alli, qadana qarşı geldi. Qawak qallırdı, qadanyň ýüzüne dogry bakdy. Saglen soluna göz gezdirdi. Oglanjygyny orada görmedi. Qara wagra sarsyldy, dum ýüregi oýnady. Qara gyma gözleri qan ýaşa doldy. Qadana söýlemiş göreliyim hanım, ne söýlemiş. Bäri gelgil salyr begi salyr görki, başym bagty, öýüm tagty. Han babamyň giýewsi, hatyn enemiň söwdügi. Ata menen berdigi göz açwan gördügüm, köňül berip söwdügüm, beg ýigidim gadan. Galkywan ýeriňden örturdyň, qara qazylyk atyň bütün münnüň. Boýnudyň bedegi kiýig alyp ýykdyň, hemidetin ýükletdiň, ýyda döndüň. Iki wardyň bir gelersen çağam hani, garanky ýyjada dogurdygym oglum hani. Bir begim görünmez bagrym yanar, aslan gaýylardan gadan oglan uçurdyňmy? Taly sazyň arslanna ýydirdiňmi? Ağellerin qarasından bağlatdyňmy, kapır öňüne ýörtdiňmi? Dili damagy guryp 4 ýana baktyrdyňmy? Qara gözden azy ýaşyny dökdirdiňmi? Kadın ene beg baba diýip bozlatdyňmy diýdi. Ýene söýlemiş aýdar. Ogul, aýol, ortajym ogul. Garşy ýatan qara dağım ýüksegi ogul. Qaranqylyja gözlem aýdyň ogul. Sam ýelleri ösmezden gadan gulugym jyňlar. Sarımsak otun iýmezden gadan içim köýünür. Sar ýylan sokmazdan akçy denim galkar çiýşer. Gurumuşça göğüslemne süýdüm oýnar. Ýalňyzy ogul görünmez bagrym yanar. Ýalňyzy ogul hawaryň gadan diýgil maňa. Diýmez bolsaň ýana köýünüp gargaram gadan saňa diýdi. Bir dahy söýlemiş. Garşy ýatan qara dağdan bir ogul uçurdyňsa diýgil maňa. Köňülle ýykdyraýyn. Gamyna kan ýuguruk suwdan bir ogul aktardyňsa diýgil maňa. Damarlaryny kestireyim. Azgyn dinli kapara bir ogul tutturdyňsa diýgil maňa. Han babamyň ýanyna men baraýyn. Agyr leşker bol hadyny alaýyn. Paralanyp qazylyk atymdan iýinmeýinje, ýeňimle aljaгаnym syýylmaýynja, gol but bolup ýer ýüzüne düşmeýinje, ýalňyz ogul hawaryny almaýynça kapır ýollaryndan dönmeýin diýdi. Bir dahy söýlemiş, galkywan ýerimden turam diýirdim. Ýaly gara qazylyk atyma menem diýirdim. Galyň oguz içine girem diýirdim. Aly gözli gelin alam diýirdim. Qara ýerde ag otoglar dikem diýirdim. Ýürüýän oguly ulyga geçirem diýirdim. Muratly maksada ýetireýim diýirdim. Murada ýetirmediň meni. Qara başym gargysy tutsun gadan seni. Bir begim görünmez bagrym yanar. Neýlediň diýgil maňa. Diýmez bolsaň ýana köýüne gargaram gadan saňa diýdi. Oglanyň enesi beýle diýgeç gadanyň akly başyndan gitdi. Qara wagry sarsyldy, dum ýüregi oýnady. Qaranqyly gözlerine qan ýaşy doldy. Aýdar, görükliğim ogul gelse sendenmi sorardım. Korkma, gaýyrma, awdadyr. Awda galan ogul üçin gaýgyrmagil. 7 gün men gadana mühlet bergil. Ýerde ise oglu çykaraýyn, gökde ise iňdireýin. Tapsam tapdym, tapma desem Taňry berdi, Taňry aldy neýleýin. Qara pygan seninle bileýleýin diýdi.
Han gıýdaýdar. Gadan oglun awdy digin ondan bileýin kim yorgun atyňla gädilmiş naýdaňla ardyna düşetenidi. Gadan ýa dönni, gelligi ýol alyny alyp ýortdy, garanky düşdi. Enesi duýmazdan gadan el astyndan buyurdy. 90 tümen ýaş oguz ardymja gelsin. Oglan tutsagdyr begler bilsinidi. Ol yere geldiki ýagy basylmyşdy. Gördü oglanyň aly gözli 40 ýigidi qyrylmyş. Bedawaty oglanyň oklanmyş ýatar. Läş arasynda oglanjygy läşini tapmady. Altynlyja gamçysyny tapdy. Ýaqyn bildi kim ogly kapra tutsagdyr. Aglady. Qara dağım yüksegi oğulluk qanlı tuğum daşqını oğul, qocalığım vaatı allırdığım yalŋıydı oğulluydu. Bozladı, kapırın iyini iyladı. Qanlı qara derventte kapır dahi qolmuş idi. Oğlana qara oyluk giydirmişlerdi. Kapı işigi üderine keteligine taşlamışlardı. Giren basarı çıkan basardı. Qarı düşman tatar oğlu elimize girmişken ceza ile öldürelim. Kapı işigi üstüne kese koymuşlardı. Bu mahalla han gadan yetti. Qoňur atyny oýnatdy. Kapır gadanın gelligini görükdi, ürükdi. Kim atyn miner, kim töweş giýimin geýer. Oglan başyny allyrdy. Aýdar, "Mere kapır ne halyr?" Kapır aýdar, "Babaň elle tutuldy diýiriz." Oglan aýdar, "Aman mere kapır, aman, Taňrynyň birligine ýokdur guman." Kapırlar oglana aman merdiler, elini çözdüler, gözüni açdylar. Babasyna oglan garşy geldi, "Söýler, görelýim hanym ne söýler?" Orada aýdar, "Bäri gelgil beg baba, nirden bildiň meniň tutsaw bollugym, aq ellerim ardyma baglanygyň, gyl ýüp aq boynuma daqyllygyn, qara gözli ýigitlerim garylligyn." Sen gelmezden baba kapırlar danışdylar. "Qoňur atly gadan tutuň, garysyndan ikellerini baglaň, kapırlyja görkli başyny kesiň, aljaganyň yer ýüzüne döküň. Oğul ile ikisini bir yerde öldürün, oğucuğun söndürün deyiştiler." Hanım mava korkuram, egir ederken qoňur atyň sürçüde sen, töweşdiň wagty ödüň tutdura sen, gapyrlyja gözel başyň kestiresen, ak pürünjekli enem oğul diýerken, başym bagty gadan diýip aglada sen, gaýdywan bawa ýyda döngül, altyn ban öýüňe sürüp bargyl, garsyjyk bolmuş eneme umyt bolgul. Qara gözlü qyýyd gardaşym aglatmagyl, garsyjyk bolmuş enemi sızlatmagyl. Oğul üçin at ölmek aýyp bolar, yaradan hak üçin bawa, gaýda döngüli ýowargyl. Garsyjyk enem garşy gelse meni sorsa, bawa dogry habar bergil. Gördüm seniň oğluň tutsag diýgil, garasyndan aq elleri bagly diýgil, qara gyllan ýüp boyuna daqylgy diýgil, qara doňuz dudogunda ýatar diýgil, gyl oýluk boyunjugyny sürer diýgil, agar qandal topujugyny döwer diýgil. Yanmış arpa çörek ağacı toğan öýünü diýgil. Meniň enem meniň üçin gamlanmasyn, bir ay baksyn, bir ayda barmasam 2 ay baksyn. 2 ayda barmasam 3 ay baksyn, 3 ayda barmasam öllügimi o wagt bildin. Aýgyratym bogozlap aşym bersin, ýat gyýdy halalyma destur bersin. Maňa tutan öýe özüge girsin, enem meniň üçin gök geýip qara saransyn. Galyň oğuz ýylyna ýasym tutsun, meniň başym seniň ýoluňa gurban bolsun. Ýyda dön bawa diýdi. Oglan bir daha söylemiş, görelýim hanym ne söylemiş. Garşy ýatan qara dağlar eten bolsa ýyl ýaýlar. Ganly tuğlar eten bolsa gamynda aşar. Qara goç atlar eten bolsa gulun dogor. Gaýtawanyna gyzyl düýe eten bolsa torum berer. Agylyna aqçy goýun eten bolsa guzy berer. Begerenler eten bolsa oglu dogor. Sen eten bol, enem eten bolsun. Menden ýigre qadyr ede ogul bere. Aq süýdüni enem maňa halal eylesin. Töweş megil gaýda döngül bawa ýyda diýdi. Han gadan bu ýerde söýlemiş, görelýim hanym ne söýlemiş. Aýdar, "Ogul, ogul, aýogul. Garşy ýatan qara dağım yüksegi ogul. Güýçli bilim kuwwaty janymy ogul. Garankyly gözlerim aýdyň ogul. Aly daňla yerimden turdugym seniň üçin. Qoňuratym yorultmuşam seniň üçin. Ak donumna kireglendi seniň üçin. Meniň başym gurban bolsun janym ogul seniň üçin. Seniň dil aglamagym gökde eken ýerinni. Gümmür gümmür tebiller dögülmedi. Agar uly diýwanym sürülmedi. Seni bilen beg ogullar aq çykardy qara geýdi. Gadamyň där gyýdy gelinim aq çykardy qara geýdi. Garryjyk enen gan ýaş dökdi. Aq sakally bawaň dertli boldy. Gaýdywan bu ýerden ogul öýe barsam aqçy ýüzli enen garşy gelip ogul diýse, aq eller ardyna bagly diýinmi?
Ak boyunna kıl urgunda kılgı diýinmi, kapır ýanyna piyada ýörýär diýinmi, meniň namusym kanna bara ogul diýdi. Kıl oýluk boyunjugyny sürer diýinmi, agar kandal topujugyny döger diýinmi, arpa çöregi azy sogan öýünjügidir diýinmi. Gadan ýene aýdar, garşy ýatan gara daglar garrasa otu bitmez, ýyly aýlamaz. Akynly görükli suwlar garrasa gara daşmaz. Gaýtawanlar garrasa torun bermez. Gara goçlar garrasa kulun bermez. Är ýigitler garrasa ogul dogmaz. Baban garry, inen garry, senden ýigre kadir bize ogul bermez. Berse daha seniň ýeriň tuta bilmez. Asmanla gökde gara bulut bolwan, kapyryň üstüne gürleýinmi? Ak yıldırım bolup çakayın, kapırı kamış gibi ot bolwan ýandyrayın. Dokuzyny bir ýerine sandyrayın, uruşmadan, dögüşmeden älemi doldurayın. Yaradan Allah'dan medet diýdi. Goňratyndan ýerinni akyp giden ary suwdan abdest aldy. Agalyny ýere goýdy, namaz kıldy. Aglady, Kadir Taňrydan hajat diledi. Ýüzüni ýere sürdi, Muhammede salawat getirdi. Düýe gibi kükredi, arslan gibi eňredi, nagrurup haýkyrdy. Ýapa-ýalňyz kapyra at depdi, kılıç urdy. Döne bir zaman ýagşy töweşeýdi. Kapyr alam neydi, ala bilmedi. Bir sagatda kapyra 3 gezek at depdi. Nägäh gözü gabagyna kılıç degdi. Garagany şorlady gözüni, özüni sarp ýerlere saldy. Göreliyim imni yaradan neýler. Meger hanım boynu düýün burlakatyn oglunjugyň aňly karary galmady. 40 inçe ýyllyk oğlanla qara ýygyrynda arttyrdy bütün minni. Qara gyljyn uşanny başym täze qadan gelmedi diýip eýdin ýylady gitdi. Gele qadana ýaqyn geldi. Qadan halalyny tanymady. Han ýydy beg qadan üstüne geldi aýdar. Qara aýgyryň jylawyny maňa tartgyl ýigit, tike tutup ýüzüme wakkıl ýigit. Astyňnaky qara ýygyry maňa bergil ýigit. Eliňnäki suwur naýdaňy, ýanyňnaky gök puludyň maňa bergil ýigit. Bugünümne umit bolgul maňa ýigit, gala ülke bereýin saňa diýdi. Hatyn aýdar. Garşymala ýigit meniň ne maňlar sen, geçmiş meniň günüme ne aňdyrar sen. Galkywan ýerinden turan gadan, qara göz atyň biline minen gadan, algaýwan qara dagym ýykan gadan, külgülje qabagajym keten gadan, bıçak alyp kanatlarym qıran gadan, ýalňyzca oglum orada qıyan gadan, at üstüne egilenmeyip yortan gadan, seniň biiliň ölmüş, ödöňe durmayan diýdiň ölmüş, haňydy halalyny tanımayan gözüň ölmüş, ne sagmyş sen saňa ne bolmuş, çalgylyjyň gitdim gadan diýdi. Bu mahalla oğuz erenleri bir yetti, göreliyim hanım kimler yetti. Qara deri ağzına Kadir veren, qara boğa derisinden sallançağının yapağı olan, qahara tutanna qara daşı küleyleyen, qara mortun 7 yerde yeňsesinde dügen qadan gardaşı qara güne çapar yetti. Çalgylyjyň gardaş qadan yetdim diýdi. Onuň ardynca göreliyim hanım kimler yetti. Demir gapy derwendinäki demir gapyny kapı alan, 60 tutam alın aydasynyň ucunda är bögürdün, qadan kibi pelwany bir töweşde 3 kere atyndan ýykan, qıyan teljuk ogly däli donlar çapar yetdi. Çalgylyjyň agamadan yetdim diýdi. Onuň ardynca göreliyim kimler yetdi. Barwan destursuzca Bayındır hanyň ýagysynmasan, 60 000 kapyra kan usturan gaflat gojogly Şir Şemseddin çapar yetdi. Çalgylyjyň agamadan yetdim diýdi. Onuň ardynca göreliyim kimler yetdi. Parasaryň Beýburt galasyna parlaýyp uçan, apalaja öýüne garşy gelen, galyň oğuz isleglisi, qadan begiň geňeşçisi, boz aýgyrly beýlik çapar yetdi. Çalgylyjyň hanymňadan yetdim diýdi. Onuň ardynca göreliyim kimler yetdi. Çaýa wagtda çalymly, çal garaguş erdemli, gurgurma guşokly, gulagy altyn halkaly, galyň oğuz begleri bir atdan ýykan qazylyk gojogly beg ýegenek çapar yetdi. Çalgylyjyň agamadan yetdim diýdi. Onuň ardynca göreliyim kimler yetdi. 24 boyun ogşayan däli donlar yetdi. Onuň ardynca 1000 howum başlary düger yetdi. Onuň ardynca 1000 büktüz başlary emen yetdi. Onuň ardynca 9 goja başlary orad yetdi. Sanadygymça oğuz begleri tükense bolmaz, qadanyň begleri hemmeti yetdi. Ýanyna ýygnanly, ary suwdan abdest aldylar. 2 rekat namaz kıldylar. Ady görükli Muhammede salawat getirdiler. Salymyn bermän kapyra at saldylar, kılıç urdular.
Oğun jigerine bolan är ýigitler belirdi. Oğun namartlar sapa yer gözetdi. Bir kıyamat söwüş bolly, meýdan doly baş bolly. Kıyamatyň bir güni oğun bolly. Beg nökörden nökör begden aýryldy. Daşoğuz begleri ile donlar sağa depdi, çalasın ýigitler ile gara puwdok sola depdi. Gazan ödü düýbe depdi. Tekür ile şöklü mälige howala bolly. Böwürdüwän attan ýere saldy. Aljaganyň yer üstüne dökdi. Sağ tarapda kara tüken mälige donlar karşı geldi. Kılıçlady ýere saldy. Sol tarapdan bojuk mälige kara puwdok karşı geldi. Sanjywany ýere çaldy, depretmedi, başyny kesdi. Boyu udyn burluk hatyn kapyryň gara tuğun kılıçlady ýere saldy. Tekür alyny kapyr gaçdy. Derilerde kapyra gyrgyn girdi. 15 000 kapyr kimi kıryldy, kimi tutuldy. Gazan ogly ýanyna geldi, elin çözdü. Uça ata ile ogly görüşdi. 300 ýigit oguzdan şehit boldy. Gazan oglanjygyny gotardy, ýyra döndü. Kaza mübarek boldy. Oguz beglerini doyum boldy. Akçagala sürmeleýe gelip Gazan 40 otagy dikdirdi. 7 gün 7 gece iýme içme boldy. 40 öýle gulluk, 40 çoraýyny ogly başyna goýberdi, azad eýledi. Çalasyň erenlere gala ülke berdi. Cübbe jyga berdi. Dädem Gorkut geliwan şatlyk çaldy. Bu oguznamany düzdi, goşdy, beýlediydi. Imni hanım diýdigim beg erenler, dünýä meniň diýenler. Ajal ally yer gezledi, pany dünýä kime gally. Gelimli gidimli dünýä, ahir soňy uju ölümli dünýä. Ýoğun mereýin hanım. Yerli qaradagyň ýykylmasyn, kölgülüje gawagasyň kesilmesin. Dolu wakan görkli suwun gurýmasyn. Kanatlaryň uju kırılmasyn, Kadir seni namardy me täz etmesin, çaparken ak bodatyň büdüremesin, çalışanyna kara polat uğdurlyjyň gädilmesin, Allah beren umydyň üzülmesin, ahir soňa ar imandan aýyrmasyn, aganyňna 5 kelime doga kyllyk kabul bolsun, ýygyşdyrsyn, düýrüşdirsin, günäňizi ady görkli Muhammede bagyslasyn. Hanım hey.